Hemmäňize salam Balkandan bu gün Balkanyň maşyn bazaryna geldik. Iň kiçi maşyn bazar meň görenim 5 welaýatyň içinde bär Balkandaky iň kiçi maşyn bazar eken maşyn az. Hemem bärde sagat onda başlaýan eken. Biz ir geldik howlugyp gyssanyp ir geldik sagat ýöne onda başlaýan eken onda indi şu wagtam maşynlar gelip dur. Häzir aýlanýas görýäs bahalaryny. Sponsorlar üçin şu ýerde siziň produktyňyz bolup bilerdi. Reklama etdirjek bolsaň sag bolarsyň. Başla. Palta 2012. 10500-e bolýan ýeri. 10500-den bolýan ýer. 10500 bolýan ýeri. Degimem ýok. Şu maşynyň degiminiň ýagdaýyny men size goýjak. Suratyny esinden alyp çyk. Sostoýandan çyk. Şurçuna bir zat bak. Obzor. Lük çalyş bar. Sostoýandan elbetde. Lutu Camry üçlük 2002 ýyly. Öz gelen maşynymyz sumkamdan tanarsyňyzda. 6700 dollar diýä ýöreýşi zady erbet däl, gowy. Ýaňy özüm geldim bu maşynda. Ondan eýesiniň nomerini goýjak. Bahasyny özüňiz ylalaşyň. Şungalçyk salony, salon arassaja çehol goýlupdyr. Elbetde. Bärçene bir degim ýerleri bar. Edil degimini özüňiz soraň, nirden näme bardygyny. Ha şungarak durdy kamera. 6700-e. Babyçka 2000. Baha-da 5250 dollar diýýär. Probega görnenok. Soraýas eýesinden. Arassaja salona. Salona gaty arassa maşynyň. Sidenýalar zatlar. Degim ýagdaýy nähili? Degim ýok diýýär. 2 2 5250 diýýär bahada. Nomerini goýjak, babyçka soranlar. Balkandan gowy zat tapdym oglanlar. My Cook Touch meň ýaly öýlenmedikler üçin kakras, nahar bişirip bilmeýänler üçin. Aýalyňyzyň bişirip biljek hemme naharyny bişirýär, marojny ýasýar, kokteýl, kofe, äý obşem hemme zatda uniwersal zat. Indi kän öýlenmegem hökman däl edil nahar üçin öýlenýän bolsaňyzam. Men-ä birini edindim, sizem zakaz etmek isleseňiz nomeri goýjak, instagramyny bellejek. Barra test edeýin ajy bolmasa. Muna şuň ýalak zatlar taýynlaýaň. Atýaň, saýlaýaň, özi bişirip goýýar. Bir ganat bilen gönümiň atýaň. Içine 2 ložka ýag, i wsё. Aldyň, bu podarka. Land 1998 diýýär. 13 ýarymam baha. Land Cruiser. Salonyň sostoýaniýasy şuňarak görýäňiz. Tikdirseň bolýar. Aha. Motoram 4.7. 4.7 получается, да? Krugovoy obzor. Onu Ors oglan ekeni. Nomerini aljak häzir. I size goýar. Kime gyzykly bolsa. S-Class Corolla 2010-yň 7-nji aýy 5300 dollar diýýär. Ýetýän gije tawa. 5300. İçi arassaja. Ana şuny alçak. S-Class. 2010-yň. Şöyle görýäs häzir. 7-nji aý bolýar 2010-yň. Berka. Kruk obzor edeli. Ana şuny alçak. Arassaçy Corolla. Bir lüwi ýok. Nätdiýäňiz? Şuraya çalşylanmy? Işik bilen. Şu reňkden gelen oýtýan. Krel çalşylan bolup biler. Nissan Tiida. Ýyl näçe? 2008. 4250 dollar ylalaşyk bar diýýär. Nasıl sostoýaniýasy maşynyň? Salona näme üçin seredýäs? Arassa bolsa, значит maşyna gowy seredilýär. Daşyna da obzor ederis. Elbetde. Arassaja. Krugovoy. Nissan Tiida. Men ýene birinji gezek gördüm bu maşyny. Men Versa gaýtdym. Daşyndan ýaman Versa meňzeýär. Şeýleräk. Eýesiniň nomerini alýas häzir. Ondan kime gyzykly bolsa geliň. BMW pişik göz diýýäs bize 2004 10 müň dollar diýýär baha. Bir paçka bolsa berip bolýar. Şöjükler şey solan. Polirovka da aýrylan, maýrylanok bilemok. Içine seredýäs. Salam, gowumy? Edil bä salon ýagdaýa ideal. 2004-iň maşyny üçin ideal salon. Mesele ýok salonda. Gaty idealny salony bar eken. Значит, maşyn ýa gaty kän sürülmedik, ýa gaty gowy seredilen. Hemmäňize salam diý. Salam. Ha, adyň näme? Şanur. Şanur, Şanur. Tüweleme. Salon gowy. Daşynda da edil bir şu işiň üstünde bir soluk gerek bar. Buram şu gyrajykda. Atak. Işik göz gözlänler üçin. BMW, BMW, BMW çek diýýärler. Na BMW size oglanlar. Nätdi? Kia bu karoçi zat şuňa rakdary bilemok 9500 dollar diýýär. Baha bir tonluk. Ýük daşajak oglanlar. Ana siz üçin. Sebäbi her kim soraýar. Şeýleräk 2004-dir ýylam. Eýesiniň nomerini amalas. Уже hemme kişi tanýar bizi. Şeýdýäs. Göwnüňize ýaran bolsa geliň. Baýha Kareka 2000 4250 diýýär. Aha. Balkanlar BMW-na görýändir. Salonyň ýagdaýy gowy. Arassaja. Daşynda çyzyk zat göremok. Edil gözi ilip duran bir zat-a ýok daşynda. Bagažnik ullakan. Bir adam sygýar. Akkuratynja baýka. Kareka. Şeýleräk ýagdaýy. Nomerini aljak eýesiniň habarlaşyň. Nissan Versa 3500 idi. Nomerini alaýyn. 2005 ýa ötýän ýyly bar. Şeýleräk. Edil. Men aw diýen haram Nissan ýöne. Bahasyna görä elbetde. Gowy etmek maşyn. Şeýleräk. Siena 2017 Bahada 17500 dollar diýýär. Sostoýaniýajygy. Salona arassaja idealny salon bar. Häzir daşyny göreliň. Daşy. Hiç hili göze ilip çyzyk zat oňňa zada göremok. Wapşe. Hiç zat ýok, çyzyk zat çaş. Hemme zat gowy. Daşynda. Kaçok paçok ýok. Şeýle Eýesiniň nomerini goýaýyn. Habarlaşyň. Golden eken reňki. Prada 2006 20 müň dollar diýýär. Motoram dörtlük. 20 müň dollar. Ey, edil Prada üçin belki bolaram ýöne 20 müň dollara men ýyl has täze zat alarym mumka diýen. Golden. Ýaňky Siena'ň eýesi bilen şu ikisiniň eýesi bir. Şondan nomerini goýjak. Kapodyny açyp oturjak geldi. 19 Camry. Baha 15 müň diýýär. Degim ýok diýýär, aýrabaklaram ýerinde diýýär. Eýesiniň nomerini goýjak. Bu da probegi. Eýesi maşynyň nomerini almagymyzy islemedi, şonuň üçin maşynyň nomerini aljak däl men oglanlar daşyny kurup berjek däl. Şoň düşdüňiz? Lýuk ýok ýöne. Häzir arkaja gireli. Salony sidenýesi gowy. Nomer düşmedi ýalçy edip kruk bermeli. Şondan käbir adam maşynyň nomerini islänok düşmesini. Öküz kelle 2009 9000 dollar diýýär. 9200 daže. Näme üçin gymmat diýsem, idealny öküz kelle diýipdi. Göreli häzir. Salonjyň ýagdaýy. Hemme ýeri birka zawodskoý diýe hiç ýerde ýem ýok diýe. Salona gatar etseým. Çaş bolana sasam orada. Na baha eýesiniň nomerini goýaýyn. Özüňiz zat ediň. Başda. Içine. Şeýleräk. Mers 94 2700 dollar diýýär. Daşa ýaman gowy muň. Salonda telewizorjyk bar. Salonam arassaja, biri arassaja böyle seredip sürüp beren maşynjygy. Daşynda wapşe hiç zat. Assyjy dediler mi bu? Assyjy dedilipdir. Ýöne ýanyp çykdy bu maşyn. Gowy. Edil bu baha gaty gowy. Kime gyzykly bolsa eýesiniň nomerini alyp goýjak. Motor näçelik gelýär? 2.8 motor. Kapot açyk görkezäýinmi? Kapot açaly. Kapot açýas. Edil köp maşyna açybam oturmadym men oglanlar. Käbirini açaýyn. Ana, şuňňalak. Nomerini goýjak eýesiniň. Mers 2001 diýýär. Bu da nomerini çekmäý diýdi. 4500 dollar bahada. Sostoýaniýajygyny görýäs häzir. Degimem ýok diýýär. Radnoýam ak şeýlemem. Garaja lýukluja. Radnoýdyr kraska. Şeýleräk oglanlar nomerini çekmänjik çekeli muny. Ana şuňa maşyn. Eýesiniň nomerini goýjak. Jaňlaşyň. Titanic 9500 dollar diýýär. 2009 ýyly. Wişnýowy. Mebel. Limited komplektasiýa. Biziň gerbimiz. Salonam arassaja. Tikilenmi tikilmedikmi bilemok. Gowja üns bererin. Tikilen bolup biler. Ýok tikilen däl. Ana şuňa açyk. Salon. Rul aýra bak çykypdyr öýdýän. Bilemok ýöne. Aýra bak nir çykan amyň? Rullaky ýerinde çykan ýaly bolupdyr. Şuna bu gyra çykdan hatda. Oglanca. Ya gowja da. Akkuratynca. Titanic kän soradyňyz. Nasıl Titanic oglan? Öküz kelle. Kiwi renk 2010 7500 dollar. Ay, bolýar şoňa çykýar 7500-e. 2010-yň altynjy aýy gelýär. Ana salon. Komplektasiýaly, iň prostoýy. Degim ýagdaýy nähili? Aýrabak çykdymy? Ýok. Aýrabak çykmadyk diýä. Şuny alçyk eýesiniň häzir nomerini goýjak. Krugowy obzorjyk edeli diskajygy. Zawodskoý diska daksaň muňa batmyş owadan bolýar o. Kiwi reňk gowy görýän şuny. Iki ýarymam motordyr. Iki ýarymlyk. Opel 96 ýyly 2100 diýe baha. Şeýdip kruk bereli muňa. Göwnüňize ýaraýan bolsa. Salon. Şeýdip krujyk berýäs. Salonjyny çekeli. Şeýleräk salon. Furgon Opel soranlar üçin arzanrak maşyn. Lük çaş bar. Motor näçe lan? 1.6. 1.6. 2009 Corolla prostoy 4500 dollar diýär. Şu maşyn bazarda iň arzan Corolla. Halyjykly, ana şuň açyk salon. Eýesiniň nomuna reňk üýtgändir ýöne garadan aga geçen Aşgabatdan gelen. Reňk üýtgän wagtlary üýtgedilen reňk. Ana şeýleräk. Maşyn ýagdaý. Gowja eken. Versa soranlar üçin ýyly 2010 4700 dollar diýýär. Salonu himçiz degim ýok ha. Salon himçizka bersek gül ýalak bolýar. Himçizka etýär. Hökman. Degim ýok diýýär. Motoram ikilik oklanan. Asly bir zawodskoý 1.8 ikilik oklanan. Motor çalşylan bolýar. Ana şuňa sostaýa. Şeýleräk werse bu çalşylyp durýar. Ha, Nissan werse soranlar üçin. Amatly maşynlar. 96 Avalon soranlar üçin. 4500 dollar. Baha. Hemme zat gowy diýýär. Hemme datçikler, kondisioner, peç hemme zat işleýär. Lük ýok. Salonyň sostoýaniýasy sredniý. Kraska gerek öýdýän maşyna. Muňa polirowka diýtermi ýa kraskalamalymy? Ah. Ana şeýleräk 96 bolan, 96, 99 bolan soranlar. Bahalary primerno bir şuluň 99, 96-yň bahalary bir primerno. Bu 500 dollar, 1000 dollar tapawut eder. Ha şeýleräk. Ýöne lak ýa polirowka bilen barlamaly üstüni. Eýsik nomerini goýjak özüňiz ylalaşyň. Üç ýarymlyk XL 2008 öküz kelle. 8000 dollar diýär baha. Salonyň ýagdaýy. Salony. Tikdirseň has gowy bolar. 2008-iň hem 3-nji aýy. XL. XL bolanda hemme zat bolýar. Ýük çaş bar. Sidenýalaryny tikdirsek gowy bolar. Ine daşyny defektin zadyny göreli daşynda nämeler bar. Daşynda paka defekt göremok. Çalak çulak bolan meloç. Ondan soň şu kapotda bar eken. Şu zat eden bakgaran onam özüňe düşünşäýiň bahasyny aýyrdyň eýesinden. 2011 öküz kelle Halyjy. Bahada 5500 diýýär. Ýöne gowy ylalaşyk bolýar diýýär. Şuny alsak. Elbetde sizenlere gowy çukurly zat etýärler. Ýöne Halyjy. Halyjy bolanda 2-4 gelýändir, hemem taksi bolan bolup gelýär. Şonuň üçin bahasyny ylalaşyberiň sorasaňyz hasam aşak berip biler. Şeýleräk ýagdaýy. Siňekler gonupdyr. Türkmenistandaky iň kiçi maşyn bazary. Başda bir kadra sygýar. Corolla 2008 bahada 500 5500 diýýär. Ylalaşyk bar. Aýr bak çykypdyr öýden. Şeýleräk ýagdaý. Daşynda defekt bar. Şörtüne bar, ondan kapodyň zatlarynda bar. Salonda arassa himçistka gerek salona da. Hökman suratda. Prostoýja Corolla da. Mana şeýleräk sostoýaniýada. Motor korobka. Maxima Nissan 2000 ýyly 4500 dollar bahada. Häzir ýaşuly açyp bersin. İçini bir wideojyk alary. Ýaşuly maşyny. Evet. Salon arassa. Daşynda defekt de göremok. Hiç hili degim ýagdaýy nähili amu? Degim ýagdaýy şu aň gapdalynda şu kyrlasy bar. Ha. Nesne. Lük ýok ýöne. Uzun diýip öňki eýesi men näme? Ha, diskçi hem owadanjak eken. Kyrlasyny çalşypdyr. Ha, bildirýär, bildirýär. Reňki tapawut berýär. Hawa. Çalşylany bildirýär. Ine, şuň ýalak wideo boldy. Laýk, kommentariýa sizden isleýän zadym. Iň esasy häzir Balkanyň Balkanabat şäheri Nebitdagda. Içine aýlanarys, o taýyny çekeris, ondan soň Krasnowodyň içine aýlanarys, o taýyny çekeris. Soňunda gidýär bir 5 minut şäheriň içinden wideolar bolar. Hökman suratda laýk, kommentariýa goýuň. Asly bu wideony Ýedigen studiýasy has professionalny çekmäni predlagat etdi-dä Beki däde. Ýöne otkaz etdim, näme üçin Aşgabadyň içinde otdelny bir maşyny obzor etmek üçin. Şoň üçin otkaz etdim, Balkana imенно telefonda çekjek diýdim. Aşgabadyň içinde bir gowja maşyny obzor i professionalny kaçestwo edip çekmek. Tak şto Beki däde nesip bolsa barýar Aşgabada taýyndan olary tutmak isleseňiz Ýedigen studiýa arkaýyn jaň ediň. Balkanabat Nebitdag Hawypyz Metjit Panorama size. Dut Daga geldik. Saglyk ýoly. Şeýleräk bit. Krasnowoda gelip otyrys. Kaspi. Gaty owadan. Daglaryň arasynda. Gara deňiz. Plýaž. Bir kez koklayıp ölmek. Fırtına.